Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimen Gözel Hudaýberdiýew we dowam etdirýärin. Türkmenistanyň harbiýleri harby gullukdaky etkerleriň we ätiýaşdaky gullukçylaryň taýýarlyk derejesinden aladalanma bildirýärler. Bu barada 16-njy ýanwarda Azatlyk Radiosuna Türkmenistanyň Içeri işleri ministrligindäki çeşme gurrun berdi. Mobilizasiýa barada häzir gurrun ýok, emma harbiýler ätiýaşdakylaryň we hatda gullukdaky etkerleriň bolup biljek harby hereketlere ören pes derejede taýýardygyndan da galýarlar diýip gizlenlik şertlerinde söhbetdeş bolan çeşme aýtdy. Türkmen eskerleriniň we ätiýaşdaky harbiýleriň taýýarlygynyň pesligi barada bildirilýän aladalanmalar Türkmenistanda harby gulluga ýaraýan raýatlary hatap almak çäresiniň fonunda öňe sürilýär. Son günlerde Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylary we Türkmenistanyň Kronika satly gararsyz neşri ýurtda harby gulluga ýaraýan adamlaryň köpçülikligiň hatap alınıp başlananlygyny habar berdiler. Azatlygyň çeşmeleriniň bellemegine görä häzirki wagtda türkmen goşuny täze ýaraglar we harby tehnika bilen öpçün edilýär, emma eskerleriň tälimine ýeterlik derejede üns berilmeýär. Yarag we harby tehnikamyz ýeterlik. Soňky ýyllarda Orsiýetde, Türkiýede we Hytaýda aktiw satyn alyndy. Emma harby gullukdaky eskerleriň olaryň sany 35 000 çemeti taýýarlygy öýränýär. Yaragy ulanyp bilmeýärler. Ätiýaşdakylar bolsa bu yaraglar bilen asla tanyş däl. Sebäbi olaryň köpüsi SSR-iň soňky ýyllarynda we garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda gulluk edipdi. Şol döwürde köne Orsiýet yaragy bardy diýip Goranmak ministrligindäki çeşme belledi. Onun sözlerine göre Türkmenistanyň ilatynyň arasynda harby taýýarlyk derejesiniň pes bolmagynyň ýene bir sebäbi garaşsyzlygyň ilkinji ýyllaryndan başlap goşunyň söwe şukybyna ýeterlik derejede üns berilmänligi bilen bagly. Türkmen goşuny 1990-njy ýyllarda düýbi tutulaly bäri düýpli reformalara sebäp edildi. Öňkü prezident Sapar Murat Niýazow yaragly güýçleri öz-özüniň üçinçiligine geçiripdi. Bu ýagdaý eskerleriň sanyndan çykan köne eşikli ekin meýdanlarynda we hususy hojalyklarda işlemegine, mal bakmagyna we hatda köçelerde dilekçilik etmegine getiripdi. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosunyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda täze dolan Rowaş atly taýçanygyň kişiňeýän sesi 9-njy ýanwarda Rowaşlygyň subutnamasy hökmünde Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy arkaly ýurt raýatlaryna eşitdirildi. Ýatlasak 9-njy ýanwarda Türkmenistanyň Içeri işleri ministri İskender Mulikow prezident Berdimuhammedow harby we hukuk goraýjy edaralarynyň adyndan taýçanak suwgat etdi. Prezident oňa Rowaş diýip ad takdy. Döwlet medeniýeti bu taýçanagyň Rowaş adlandyrylmagyny täze ýylda Rowaşlygyň subutnamasy diýip halka düşündirdi. Onun 31-nji dekabrda Goňur Penjekde täze 2019-njy doňuz ýyly bilen türkmen halkyny gutlan Berdimuhammedow Günnogor müçünamasyna esaslanyp doňuz ýyly bolan üçin 2019-njy ýylyň hasyl bereketli ýyl boljakdygyny çaklady. Ýurdun siýasatyny ýygyrlaýan synçylar döwlet başçysynyň derejesinde hem de hökümet derejesinde halk arasyndaky ýörgünlük ynançlary we ırımlara bil baglap halka umyt berilmegini tanqid edýär. Bu barada 15-nji ýanwarda Azatlyk Radiosyna Şwesiýadan telefon arkaly beren interwýusyny türkmen ýazgysy Ak Muhammed Welsapar şeýledi. Hökümetin, prezidentin işi. Irym bilen ya bolmasa hiç ýyly ynançlar bilen ýa-da palçyň palatmasy bilen baglanşykly bolmaly. Prezident, hökümet halka Irma görä däl, ylma dayanýan planlary hödürlemeli. Hökümetin, prezidentin planlary ören real bolmaly. Hakykatdan uralmaly. Diýip Welsapar aýtdy. Bir taýçanak dogulupdyr, naşy Rowaş bolar. Rowaşlyk ýyly bolar diýip. Ýene de şo palla, ýene de şo saklama. Prezident 11-nji ýanwarda geçiren hökümet maslahatyny täze taýa bagyşlap ýazan goşukdyny ministrler kabinetiniň agdalaryna okap berdi. Ýazgy Ak Muhammed Welsapar ırımlary we miýifleri kynçylyga uçurany bil baglanýanyny aýdyp sözüni şeýle jemledi. Adam haçan miýiflere, haçan palçyň sözüni, wadasyny ýa bolmasa ırımlara uýýa. Haçan adam agyr durmuşa uçuran. Ine häzir Türkmenistan krizise batdy. Şeýle ýagdaýda da geňdäl ýurdun muman tutuş ilatynyň ırma pala ýatmasy. Şol handa prezidentin şu taýçanyň başynda aýlanyp ýörmesi oňa Rowaş diýip ad goýup, şu bize Rowaşlyk getirer diýip dilege dowa ýatmasy. Diňe şu prezidentin ýurdu krizise batyryp innem nädip çykarjagyny bilmän, şu pal bilen ırym bilen çykarjak bolýanyny görkezýär.
Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu, eferde Maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatyň bazarlarynaky dukanlaryň aýlyk kärine tölegleri ýokarlanyny. 2019-njy ýylyň başyndan başlap paýtagat Aşgabatyň uly bazarlaryna ýerleşýän dukanlaryň we Sowda tekçeleriniň aýlyk kärine tölegleri ýokarlanyny. 16-njy ýanwarda Azatlyk Radiosynyň Aşgabatly habarçysy paýtagatyň bazarlaryna sowda nokatlaryna degişli aýlyk kärine tölegleri barada jekmejek maglumat berdi. Habarçy Aşgabatyň uly bazarlarynyň ählisine degişli tölegleri Parahat etrapçasyna ýerleşýän Parahat bazarynyň misalyna gurrun berdi. Bu bazarda Aglabasynyň tutýan meýdany 16,4 metr bolan 100 olay dukan ýerleşýär. 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap bazarlardaky dukanlaryň 1,4 metrini aýlyk 78 manat kärine tölegi keskitlendi. Bazarlardaky dukanlar we sowda tekçileri aýlyk kärine töleglerini bazar administrasiýasyna töleýär. Bu töleg 2017-nji ýylda 25 manat, 2018-nji ýylda 45 manat diýilip keskitlenipdi. Bu şeýle bolýar, ýagny 16,4 metr meýdany tutýan dukanyň aýlyk kärinesi 2017-nji ýylda 400 manat, 2018-nji ýylda 720 manat bolan bolsa, 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap bu töleg 1248 manata deň boldy diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre täze tölegler bazar administrasiýasy bilen dukanlary kärinesine alýan adamlaryň arasynda her ýylyň başyna gol çekilýän şertnama girdilip tasdiklanyldy. Ol Aşgabatyň bazarlaryna sowda tekçileriň aýlyk tölegleri baradaky maglumat bilen gurrunga dowam etdi. Onun tasdiklamagyna göre bazarlarda 1,4 metr meýdany tutýan sowda tekçesiniň günlük tölegi 4 manada galdy. 2018-nji ýylda bu töleg 3 manada, 2017-nji ýylda bolsa 2 manada deňli. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris.